Qarasız bakı bir taraf Türkmenistan yurdumuzda silanyan, hormatlanyan halkın arkadağıl serdarın yaşlar yılında toy tutyan. Bugün asır ağalan ocağında koşa toy hormatlı prezidentimizden maydiya Türkmenin toy koşa-koşadan geliyor diye. Kudaya şükür koşa-koşadan merak olsun, alın bakta açık olsun, koşa qarasınlar, Umidcanım doğruluğun kutlu olsun. Allah can nisip olsun, innikil şu vaxtlar koç ekid aktık toylarına da geleli. Merak olsun toylar, toya gelen adamlar. İn toyun başlangıcı nakardandır. Owa şol nakar edýän powurlamyň ömrü bolsun, sag bolsun. Owa toylar merak bolsun. Allah can yeni günlerde duşmak meselesini. Sag olun. Minnettar merak bolsun. Powurlaryň el süýji adamlar tan toýnýa. Oşoň üçin powurdan var, näme şundan var, şundan iýmelle dogrymy? Owa merak bolsun diýip şu powurmadan bir gutlap bersin. Näme nakar bişirýär, iýen daýdarsyň. Kaka toylar oňna bolsun, ýaşlar batly bolsun. Allah jamar indiki şu wagtlar goşa-goşadan iki zatym bolupdy gelip şeýle nahar bişirmeklik nesip et gaýlan. Janyň sag bolsun. Hemişe öýüňizde toy dikler kaka. Sag bol, taň aýakasyn. Sag bol, taň aýakasyn. Res. Indi şol suwaktaýdamyň bir dogany bar. Ady kimsiň? Girişem mutlasın şu gün. Sağ olun. Toylar oňna bolsun. Gelinin gadam yaraşsın, yaşlar wagtly bolsun. Oğul gyz köp bolsun. Şuň ýaly toylar tutmak hemmemize nesip etsin. Aşağı toy başlandı. O gelin bir saattan gelinin ayağı düştün. Öptüler, köpürdüler. Indi kelçugurlar bir Umidcandan bir at görmek nesip etsin. Toylarың toyurlarsın. Yığına ne kılacağın şunyan gullarına nesip etsin. Toylarың toyurlarsın. Yine toyun başlangıcı asırağa avray hat artıp görün. Orad bayflın başın tartıp görün asırağımın burada tidin şugün. Alkonsular ne karındaşlar otur. Ağaynımız var ne. Aydan zaten hem adam hasıl olsun, asmanda kalmasın, yere düşsün o daycan. Hem bana da şuna toy vermek, şuları alık merakını etmek, meseresin o daycan bana. Nesip boza ne kay, çil konuşayım mümkün gelin toy oluyor nesip boza, dik durur. Özünden ziyat bulur. Ayağın ucunda uçup var. Hemen eden hizmetlerinize sağ olsun, Tanrı alkasın bana. Men silanı Allah silasın o daycan bana, kovluk olsun. Yine daştan yakından geldiniz, daşımızın gelirler var, silap, Hudaya şükür var. Avray vardır da nezip ettiğinden var. Allah can hemen oyunda şungal toy vermek, şungal oturmak, miyeseresin Hudaya can. Ağzı verir, Tanrı verir, ağzı alanın kanırı verir diye. Ağzı verir olsak, hemen adım oluyor. Nesip olsa, indiki şu atlar bir aktık olsa, yine de toy oluyor. Asırağa qatı quwwet tüýji sözler aýtdyňyz, şol ýaşlarymyza şol tüýji ýollarına gitsin. Indi toýdan topukça diýä.
Bir ekece goşga aýdyp berýär mümkin bolsa. Owadan dünýämizde owadan ýaşlarymyz gyzyl güller ýaly bagtly bolsun. Ýörejek ýollary mydama ýakty bolsun. Ähli günleri şatlykdan dolu bolsun. Her günem şunki ýaly bolsun. Märak gözün toýlar.